Un gıtçılığı dowam edýär. Türkmenabaddaky dukanlaryň birinde yüzlerçe adamlyk nowbat döredi. Daşoğlu we Lewap welaýatynyň bazarlaryna un gıtçılığı dowam edýär. Agdalyan regionlaryň bazarlaryna we beýleki sowda nokatlaryna yerli önümçülüge değişli un düýbünden tapdyrmaýar. Türkmenabad şäherine yerleşýän döwleti değişli azyk dukanlarynyň öňünde çörek we un satyn almak üçin uly nowbatlar dörýär. Bular barada Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçysy howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli gizlenlik şertlerine 25-nji oktýabrda maglumat berdi. Yerli un dukanlarda asla yok. Ortiýetde öndürilen unun 1 kilogramy 20 manada çykdy diýip habarçy aýtdy. Türkmenistanyň yerli önümçülüge değişli unun 1 kilogramynyň döwlet tarapyndan keskitlenen bahasy 2 manatlygyna saklanyp galýar. Dün 24-nji oktýabrda Türkmenabad şäherine un we çörek satylýan döwleti değişli dukanlaryň biriniň öňünde 250-300 adamlyk uzy nowbat döredi diýip habarçy bellädi. Onun sözlerine göre uzyň nowbatlary garaşmagy mejbur bolýan yerli ýaşaýjylar özara dawa jenjele baş goşýar. Adamlar biri-birine göwün tyndyrjy sözler aýdyp dawalaşdylar. Olary polisiýa güýçleri aralamaly boldy ýöne adamlar şonu da dargamady diýip habarçy dukanyň öňünde dören uzyň nowbatda bolan wakalar barada habar berdi. Türkmenistanyň tertip 2 ýyl bäri azyk önümleriniň hususan un çöregiň gıtçylygy barha ýitileşip dowam edýär. 25-nji oktýabrda Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysy paýtagtyň sowda nokatlaryna satylýan Gazagystanyň öndürilen unyň 1 kilogramynyň bahasynyň 8 manat 50 teňe, Orfiýetde öndürilen unyň 1 kilogramynyň bahasynyň 12 manat 50 teňe deňdigini habar berdi. Döwlet emeldarlary ýurtda dowam edýän ykdysady krizisi tasdiklamaýar. Ýöne Azatlyk radiosynyň habarçylary bilen gürrüňdeş bolýan yerli ýaşaýjylar ýurduň bazarlaryna dowam edýän azyk gıtçylygyndan şikayet edýärler. Ýurduň regionlaryna yerleşýän döwleti değişli azyk dukanlarynyň öňünde yüzlerçe adamlyk un çörek nowbatlary dörýär. Oktýabryň başynda Azatlyk radiosyna gelip gowşan videoda Daşoğlu welaýatynyň etraplarynyň birine yerleşýän döwleti değişli azyk dukanynyň öňünde dören 600-700 adamlyk un çörek nowbaty görkezilýär. Videodan ma'lum bolşuna görä adamlar öz aralaryna polisiýa gulluklarının nowbat gödäwçiligine gatnaşdyrylýanlygy barada gurrun edýär. Türkmenistanyň iýmit önümleriniň hususan un çöregiň dowam edýän gıtçylygy barada beýleki garaşsyz habar serişdeleri hem maglumat berip gelýär. Türkmenistanyň Kronikasy neşri 22-nji oktýabrda ýurduň paýtagtynda azyk önümleriniň değişiklikde tapdyrýanlygyny, ýöne paýtagtdan regionlara iýmit önümleriniň äkidilmegine polisiýa gulluklarının ruhsat bermeýänligini habar berdi. Häzir paýtagat tarapdan gelýän region nomerli maşinlary polisiýa saklap barlygdan geçirýär. Eger awtomobilden döwlet dukanlaryndan satyn alynan azyk önümler tapylsa, hukuk goraýjylar munyň gadagan edilendigini aýdyp jerime tölenmegini talap edýärler diýip neşir ýazýar. Türkmen prezidenti 12-nji oktýabrda geçiren hökümet maslahatyny ýurtda galla garaşsyzlygynyň gazanylanyny öňe sürüp, döwletiň media serişdelerine gazanylanyny gaýdylýan ösüşleri wagt etmegi ýene de bir gedek tabşyrdy. Şeýle-de ol ministrleri kabinetiniň soňky mejlisleriniň birine ýokary okuw jaýlarynyň rektorlaryna ýurtda durmuşyň hilini gowlandyrmak boýunça teklip taýýarlamagy tabşyrdy. Türkmenistanyň ykdysady krizisiň barha ýitileşmegi bilen ýurdun köpçülikleýin media serişdelerine döwlet siýasatynyň wagty ýergiderli tekrarlanýar.